Diýipdik geçeris farkly ýollary Ýadyňdamy söýgülim Diýipdik geçeris farkly ýollary Ýadyňdamy Galdy köne suratlarym eliňde Salam salam sen maňa kim aýdýan aýdymyň diýä. Ýöne aýdyp otyryn. Salam salam Ýusup Gomra. Ganly köne suratlarym eliňde. Görýän her günde ýüregim küýsände göresim gelende garly köne suratlarym eliňde. Salam hemme salam salam Gomra Jansam. Dostlar onda. Halk aý Gurşat da, Gurşat Nurmammedowa. Halk aýdym aýdym ha. Galar kajanam o diýip. Allah'ın aklamy günler seçdim. Ýagşy ýagşy Hudaýa şükür. Bilýän diýdi bu. Köp bilýän. Düşün. Nirä geldiň aý biz? Men İstanbul'a sen nirä geldiň dogan? Bu gün näme täzelik? Bolýan Nurmammedowa. Bu gün näme täzelik? Näme? Dişiňi nirde goýdurdyň? Düşünmedim, näme bolýar aý dostum? Serediň. Bu näme täzelik? Bu gün konkursymyza adam toplaýas bir. Şonuň üçin açdym men efiri bir adam toplaýyn diýip. Şu köp adamy ugratdym nesip bolsa. Azajyk wagtdan nesip jigim janyma açýan. Näme diýip okaýyn doganjygym halaý sen? Nu Ha, Nurmedowa ekeni. Bagyşla. Gatnaşar. Gowy fon aldym şu wagt. Galan baýrak özümdenem goýdum. Telefona 21 million aldyk telefon 21 milliona göz öňüňize gelýär. 21 million telefonymyzy aldyk şu wagt. Sag. Minnetdar.